Salam aleýkum hormatly watandaşlar hormatly işleşler ýurt daşynda gezip ýören dogan garyndaşlar şu wideony çekmek bilen ilki bilep ýüzlenjegim organ işgärlerine ýagny ýurt daşyna çykan organ işgärlerine woýenny işgärlerine ýüzlenýän Ýatmalyň oglanlar. Indi görüp otyrsyňyz ýutubiden. Nähili o zat çekýärler, nähili zähmet çekip ýörler oglanlar ýurdy aýaga galdyrmak üçin, ýurdumyzy diklemek üçin. Şu demokratiýany o zady gurnamak üçin ýurtda bir geljek bala çagalarymyz üçin. Men ýüzlenjegim hormatly ofiserler size. Şu ýurt daşynda gezip ýörsüňiz, dawaý bizem goşulalyň. Ýurtda çetde galmalyň. Ýurt daşynda gezip ýören o zatlarymyz. Hemmämizem ýurt daşynda şu eklenç üçin, bala çaga üçin gezip ýörüs. Dawaý goşulalyň, onluklara goşulalyň. Her kim öz adyny ýygnasyn. Dost-ýary bardyr, şu ýurt daşynda gezip ýörendir. Ine şu Gurnalýan o zatlar halas ediş komiteti açyldy. Ine görýäs, diňleýäs. Biz bir şuň bir çetinde bar, hemmämizem bar. Hemmämize-de ýurt gerek. Bala-çaga-da gerek. Geljegimiz gerek. Neslimiz gerek. Ýatmalyň oglanlar beýdip bara. Aýaga galalyň. Ýüzümizi görkezmek hökman däl. Menem ýüzümi görkezemok. Ýüzüňi görkezmek hökman däl, gorkýan bolsaňyz. Gorkmaň ýöne, how. Gorkmak o zat däl. Indi aýyralyň gorkyny. Gördüňiz ýurt daşyny, hemme zady gördüňiz. Azatlygyň nähilidigini gördüňiz. Dawaý oglanlar aýaga galalyň.